Balkan vilayetinin Saglygy Goraýyş müdirligi vilayetin ähli etraplaryndaky medisina işgärleriniň arasynda üç arka barlygyny täzeden geçirip başlady. Azatyň habarçylary vilayetin saglyk resmiýetleri we medisina işgärleri bilen söhbetdeş bolup täze talap bilen bagly ýagdaý anykladylar. İşgärlerin üç arka barlygy şuňlar Türkmenbaşy şäheriniň we etrap hastahanalarynyň hemde saglyk öýleriniň ählisinde geçirilýär. Kadrlar bölümleri saglyk işgärleriniň çuňlaşdyrylan üç arka resmi namatyny tapyp getirmegini talap edýärler. Üç arka resmi namasy adatça maşgalalarda enata, baba, mama derejesinde üç nesilde garyndaşlaryň suwda çekilip çekilmänligi hakynda maglumaty öz içine alýar. Indi üç arka resmi namasynyň çuňlaşdyrylan görnüşiniň nämedigini sorap baran işgärlere şeýle düşündiriş berilipdir. Hastahananyň kadrlar bölüminiň hünärmeni şu sapar işgärlerden sorulýan çuňlaşdyrylan talapnamasyna işgäriň oglunyň ýa-da gyzynyň durmuş guran maşgalasynaky ene atalary, ýagny gudalary, körekenleri we gelenleri barada hem dolu maglumat sorulýanyny düşündirdi. Di Balkanly saglyk işgäri gurrun berdi. Bu ýagdaý anonim görnüşde tasdiklan Balkanly saglyk resmiýetiniň sözlerine görä medisina işgärleriniň ýakynlarynyň arasynda jinaýat jogapkärçiligine çekilenler anyklansa, şol Lukman ýa-da Şepagat uýasy tapawut goýmazdan işinden boşadylmaly bolar. Türkmenbaşyda şäheriň hastahanalarynyň Lukmandary üç arka barlygynyň özlerine işden gowulmak howpuny salýanlygyny aýdýarlar. Olar onlar çyllap şeken zähmedine, tejribesine we ýokary lukmançylyk derejelerine garamazdan öz garyndaşlarynyň arasynda suwt edilenleriň bolmagy sebäpli işinden mahrum bolmak adalatly däl diýip hasap edýärler. Azatlyk radiosy bilen gürleşen Türkmenbaşyly lukmanlar suwt edilenleriň tas her bir maşgalada bardygyna önse çekerler. Korrupsiýanyň, bürokratiýanyň fonunda agyr sosial-ykdysady problemalaryň, işsizligiň, jinaýatçylygyň giň ýaýran ýurdunda iradyň öz kanuny hukuklaryny goramagyna şertleriň tas ýokdugyny belläp, häkimetleriň üç arka barlygynyň özlerini çykgynsyz ýagdaýa salýanlygyny aýdýarlar. Bu aralykda yerli çeşmeler üç arka barlygyndan piýatkelçiliksiz geçmek meselesini para berip çözüp bolýanlygyny aýdýarlar. Bir maşgala adam ýakynyny türmäge düşdi. Maňa işden kowulmak garaşýa. Emma kadrlar bölümi meniň ul iş tejribämi göz öňünde tutup pul bilen meselemi çözüp berdi. Diýip saglyk öýüniň Lukmany gurrun berdi. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä Balkan vilayetinde üç arka barlygynyň çuňlaşdyrylan görnüşinden piýatkelçiliksiz geçmek üçin para 5000 manada ýetýär. Lukmanlaryň ortaça 2 aýlygyna barabar bu pul Merkezi bankyň resmi kursuna görä 1430 Amerikan dollaryna barabar. Çeşmeleriň sözlerine görä Lukmanlaryň we Şepagat uýalarynyň öz işleýän ýerlerinde tapşyrýan resmi namalary etrap we vilayet saglyk müdirliklerine uğradylýar we soňunda saglyk ministrliginde barlanýar. Azatlyk radiosynyň dilden edilen bu talap barada saglyk ministrliginiň wekillerinden resmi görnüşde maglumat almak synançygy netije bermedi. Türkmenistanyň saglyk işgärleri ýyllar boýy basyş astynda işleýärler. Hastahanalaryň maddi üçinçiliginiň gowşaklygy hem hastalary hem de lukmanlary gynayar. Lukmanlaryň durmuş zerurlyklary üçin zordan ýetýän aýlyklaryndan her aýda metbuata ýolbaşçylaryň portretlerini we kitaplaryny harasaçylyga köpçülikliň çäreleri we owu hojalygyna esli mukdarda pul tutulýar. Türkmenistandaky agyr işsizlige garamazdan soňky ýyllarda medisina işgärleriniň arasynda işinden meýletiň çykyp taşar ýurtlara gazanja gidýänleriň sany köpelýär. Ýokary hünärli lukmanlary Türkiýe ýaly ýurtlarda gara işte işlemegi taýlamaly bolýarlar. Munyň netijesinde ýurtda medisina işgärleriniň ýetmezçiliginiň güýçlenenligini Azatlyň habarçylary we Türkmenistanyň lukmanlary belliýärler. Saglyk pudugunda onsuzam kadr ýetmeýär. Lukmanlar Şepagat uýulary aýak aldygyndan daşary ýurtlara iş gözleginde gidip durlar. Bu ağırlykda ýene adamlar üç arka eliginden geçirmekleri emeldarlaryň aç gözleginden başga zat däl. Korrupsiýanyň zynjyry gaty uzaldy. Olar lukmanlary ýurtdan gowmak isleýän ýaly. Lukmanlar aýlyklarynyň azlygyndan şikayet edip bilmeýärler. Şeýdi hünärmenler işlerini taslap ýurtdan gitmek bilen öz protestini mälim edýärler. Dip Türkmenbaşyly Lukman aýdýar. Üç arka barlyklary ýurdun ähli büdjet edaralaryna geçirilýär. Geçen ýyl marda beden terbiýe mogulliýumlaryndan hem üç arka maglumatlary talap edilipdi. Türkmenistanda daýhanlar oba hojalyk ekinleri üçin zerur bolan mineral dökünleriniň ýetmezçiligi bilen bagly kynçylykları başdan geçirýän mahaly Lewap vilayatyna käreneçiler bir kanuny ýolları bilen goňşy Özbegistanyň getirilen dökünlerden peýdalanýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun çägine kontrabanda ýoly bilen getirilip alyjylara ýerlenýän önümleriň ýygyny çaldy.
Mineral dökünler yurdun günnogor çägünden geçýän Amderiýanyň üstü bilen gaýyklarda getirilýär we darganata hem de gadojak etraplaryna araçlaryň kömegi bilen yerli ýaşaýjylara ýerlenýär. Türkmenistanyň Kronikasy neşri günnogor sebitdäki dökün gaçakçylygy barada ilkinji bolup 30 aprelde habar berdi. Neşre görä kontrabandaçylar bir gatnawda 250-300 kilogram töweregi dökünü rezin gaýyklar arkaly derýadan geçirýärler. Şeýle-de maglumaty görä türkmen serhetçileri dökün gaçakçylygynyň amal edilýän pursatyny öz postlaryndan gaýyp bolýarlar we patrullugy wagtlaýyn besedýärler. Munyň bilen baglykda kärenetçiler häkimetleriň bu sewdadan megerem öz paýlaryny alýanlyklaryny ýa-da ýurtda dowam edýän dökün ýetmezçiliginiň arasyna gaçakçylyga göz ýumýanlyklaryny çaklaýarlar. Azatlyk radiosynyň günnogor sebitde bolup geçen dökün gaçakçylygy barada yerli kanun goraýjy edaralardan tesbir almak finansygy başa barmady. Hökümet meclislerine ýurdun oba hojalygy puwdagynyň toplumlaryny östürilýänligi, daýhanlar üçin ähli zerur şertleriň döredilýänligini otalýar, ýöne dökün ýetmezçiligi agdalmaýar. Bize yetmezçilik edýän esasy mineral dökün azot. Mara azot kärhanasy kärendiçilere azot dökünleri bilen üpçün etmeli. Emma hökümet dökün üpçünçiligini azaltdy. Diýip bir yerli kärenetçi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçylarymyz ýurdun çägine goňşy Özbekistanyň kontrabanda ýoly bilen getirilýän dökünleriň Navoy azot himiýa kärhanasynyň önümleri bolanyny anyklady. Önümçilik kärhanasynyň resmi web sahypasyna görä bu önümleriň 1 tonnasy $240 satylýar. Türkmenistana alyjylar Özbekistanyň getirilen dökünleriň tonnasyny 2700-3000 manat çemesi pul töleýärler. Bu dollaryň gara bazar bahasy boýunça takminan $135-150. Resmi kurs boýunça takminan $770-857 barabar bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary dowam edýän oba hojalyk özgertmeleriniň arasyna 2021-nji ýylyň aprel aýyna ýurtda mineral dökünleriniň bahalarynyň 6-8 töweregi ýokarlanyny habar berdiler. Şonu 1 tonna ammiak silitrasynyň bahasy 400 manatdan 3250 manada, fosfor 255 manatdan 2000 manada, karbamid 450 manatdan 3000 manada, amma fos 1000 manatdan 8000 manada çenli gymmatlady. Geň ýeri resmi maglumatlara görä mineral dökünleriň en çeme görnüşi ýurdun çägine öndürilýär. Türkmen Himiýa döwlet konserine görä ammiak silitrasy, karbamid, amoni superfosfaty, xlorlu kaliýaly mineral dökünler Türkmenistanyň öndürilýär. Mundan odol garaşly jurnalistlaryň geçiren ýeri deriňleri Türkmenistanyň döwlet heýetçiligindäki senagat kärhanalaryny öndürilýän önümleriň daşary ýurtlara eksport edilmegine Berdimuhammedow maşgalasynyň ýakyn töwereginiň agalyk edýänligini anyklady. 2021-nji ýylyň oktýabryna guramaçylykly jenaýet we korrupsiýa maglumatlary tassamasynyň Türkmen Nokot News we Günnogor neşirleri bilen bilelikde çap eden derňew hasabatyna görä döwlet heýetçiligindäki Garabogoz karbamid zawodyny öndürilýän mineral dökünler Şotlandiýada hasabanan şüpheli bir kampanya tarapынан eksport edilýär. Derňew maglumatlary bu kärhanada öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýegeni Hajymrat Rejepowyň möhüm rol oýnaýanyny anyklady. Derňew hasabat ýurdun beýlik käbir senagat kärhanalarynyň önümleriniň eksportlar bilen bagly ýaşyryn maglumatlaryň hem üstüne açdy. Ýurtda öndürilýän mineral dökünler uly möçberlerde daşary ýurtlara eksport edilýän mahaly günnogor sebitde yerli kärenetçiler goňşy Özbekistanyň kontrabanda ýoly bilen getirilen mineral dökünleri satyn almaly bolýarlar. Hökümet bilen dagwaly daşary ýurt agenti kanunyna garşy durýan Gürjistanlylaryň arasynda gapma garşylygyň dowam etmegi bilen häkimetleriň uly protest gurnan demonstrasiýaçylary zorluk şol sanyny rezin oklar hem ulanyp dargatjak bolmagy netijesinde şaýatlaryň sözlerine görä Tbilisdäki dartgynlyk 3-nji maýda hem ýokary bolmagyna gally. Gürjistanyň paýtagtynyň esas çatyrgyndaky ulaw hereketi Gahrmanlar meýdançasyna gelýän köp sanly parahatçylykly protestçiler tarapyndan takminan 6 sagat dowam eden petiklenmeden soň 1 sagatlarda ahyr soňuny dikeldildi. Berilýän habarlara görä polisiýa bir näçe protestçini tutsak etdi. Emma muňa garamazdan şaýatlaryň şol sanyny yaralanan 2 adamyň Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä öz sözleri bilen aýdylanyny 1 sagat bir töwereklaryny Gahrmanlar meýdançasyna ulawly gelen provokatorlar protestçileriň käbirine fiziki hüjüm etdi. Öýlen sagat 6 töwereginde 2-nji maýdaky protest başlanandan gysga bolsaň polisiýa ýol arasalama üçin eden ilkinji synanşygyny bir näçe demonstranty tutsak etdi. Bir näçe synanşyga garamazdan
Azatlyk radiosu İçeri İşler Ministrliginden tutsak edilenlerin sany barada anyk maglumat alyp bilmedi. Teklif edilen daşary ýurt agentler kanunyna garşy çykýan adamlaryň Russiýada Moskwanyň başgaça pikirleri basyp ýatyrmak üçin ulanan repressiw kanunlaryndan alham almakda aýplamak bilen Gürjistan bir näçe gün bäri paýtagty çaýkan protestleri başdan geçirýär. Bu kanun taslamasy egerde kabul edilse, öz maliýe serişdeleriniň 20%den gowragyny daşary ýurtlardan alýan guramalardan daşary ýurt täsirler hökmüni hasaba alınmagyny talep eder. Kanun taslamasyna garşy çykýanlar onuň durmuşa geçirilmeginiň ýurdun Ýewropa öýleşigine agda bolmak uğrundaky tagallalaryna hem weküm salýanlygyny öýdürýärler. Bu kanun taslamasy 1-nji maýda 2-nji okoýuşda kabul edilenden soň Pitne garşy polisiýanyň protestçileri gadaply basyp ýatyrmagyna we 15 töwerek adamyň hassahana ýerleşdirilmegine sebäp boldy. Şondan soň 2-nji maýda geçirilmeli parlament mejlisi goýulsun edildi. 1-nji maýda ejir çekenleriň sözlerine görä ağzyndan 8 hadisa bolup pidalar polisiýanyň suw toplaryndan we göz ýaşardyjy gazdan başga eredin oklary hem ulananyny öňe sürdüler. Azat Ýewropa Azatlyk radiosu şaýatlaryň görkezmelerini toplady. Şiketleriň suratlaryny aldy. Yaralanan adamlaryň ikisi bilen interwiu gurady we habar berilmegine görä eredin oklaryň atylan ýerlerini ýazg etdi. Ştatdan nasar habarçy David Tamadaşvili 2-nji maýda Azatlyk radiosyna öz alan şikayetlerini görkezdi we bir günden bolan wakalar barada gurrun berdi. Ol kamerasyny saýlap duran wagtynda birden atyşyň başlananyny we aýaklaryna 3 okun gelip degenligini duýanlygyny aýtdy. Azatlyk radiosynyň gören suwutnamalary bu şikayetlere eredin oklaryň sebäp bolanyny aňladýar. Ýöne İçeri İşler Ministriniň ornwasary Aleksandr Darakhvelidze Medvedyň jurnalistleriň önünden çykyşyna protestçilere garşy eredin oklaryň ulanılan nugarda aýdylýanlary ret etdi. 1-nji maýda geçirilen demonstrasiýa kanun taslamasy ilkinji gedek okolandan soň ýurtda urnalan iň uly protest çarasy boldy. 17-nji maýda bu kanun taslamasynyň 3-nji we soňky okolşunyň bolmagyna garaşylýar. Guramaçylaryň biri Azatlyk radiosyna kädir bu kanun taslamasyna garşy 11-nji maýda has uly protest çarasyny geçirmegiň meýilleşdirilýänligini aýtdy. BMG'nyň Adam hukuklary bölüminiň başlygy Volker Türk häkimetleriň protestçiler babatdaky çemeleşmesinden alada bildirdi. Şeýle-de Türk häkimetleri kanun taslamasynyň ýerine alınmagyna, teklif edilýän kanunçylygyň yaramaz täsirini duýsar boljak raýat jemgyýeti we jurnalistler bilen gepleşip geçirmäge çagyrdy. Häkimet başyndaky partiýa Gürjistanyň arzuwy geçen ýyl bildirilen protestler netijesinde ýyla çeken kanun taslamasynyň bir näme üýtgedilen görnüşini täzeden hödürleýänligini aýdanyndan soň tutuş Gürjistanyny gahar tolkuny ýokary galdy. Tanqidçiler bu kanun taslamasyny Moskwadaky hökümetiň öz tanqidçilerini dymdyrmak üçin ulanýan daşary ýurt agenti kanunyny nazarda tutup Rus kanunyny ýatlandyrýarlar. Gürjistanyň prezidenti Solomon Zurabishvili häkimet başyndaky partiýanyň siýasatlarynyň özüni çetde saklap, egerde garaşylşy ýaly 3-nji okoluşda resmi taýdan kabul edilse, bu kanuny veto goýmak wada berdi. Gürjistanyň daşary işler ministrligi 2-nji maýda ABŞ resmileriniň göni gepleşmek baradaky çakylygyny ret etdi diýip ABŞ'nyň ilçisi Robin Domingan aýtdy. Biz golaýda Gürjistanyň hökümetiniň ýokary derejeli agdalaryny strategik hyzmatdaşlygymyz we ABC kömegi bilen baglanyşykly ähli meseleleri ara alyp maslahatlaşmak üçin ABŞ'nyň iň ýokary derejeli ýolbaşçylary bilen gönnün gepleşige çagyrdyk. Gynansak da Gürjü tarapy bu çakylygy kabul etmedi diýip ol odolky tweeterde X platformasyny paýlaşan beýanatyny aýtdy. Gürjistanyň daşary işler ministrliginiň beýanatyny tasdiklenmegine görä, bu çakylygyň ret edilmeginiň sebäbi parlamentiň kanun taslamasynyň ara alyp maslahatlaşylmagyny wagtlaýynça togtatmak barada goýulan şert bilen bagly. Bu şert hyzmatdaşlygyň ruhyna laýyk gelmeýär diýip ministrligiň beýanatyny aýdylýar. Emma Daniganyň Gürjistanyň konstitusiýasynda ýazyşy Ýewroatlantik gelejegine ograrlygyň gaýtadan tasdiklenmegine hem çagyran beýanatynda gepleşik geçirmek üçin hiç ýyly şert goýulmaýar.